Salam, hormatly watandaşlar. Bugün 5 mart 2022 ýyl. Bugünkü söhbetdeşligimizi ýene-de Ukrainadan başlamakçy. Bilşimiz ýa şuň alaýyk 10 gün bäri Ukrainada uruş dowam edipdir. İki tarapdan agyr ýetkiler çekilýär. Çodýan tarapam, goranýan tarapam. Harbulardan daşgary indi Ukrainada garajdany ilatym şol ýanky bombalardan, snaryatlardan wepat bolup başlaryň sany her gün köpelip gidip otyr. Häzirlikçe bu uruşyň haçan soňy geljegi hiç kime ma'lum däl, näme bilen gutarjagy ma'lum däl. Ýöne esasy zat 43 milyon ilatly Ukrainada 10 gün bäri uruş gidipdir. Demek şu 43 milyon ilat işsiz otyr, gazançsız otyr. Indi şol aýdyl üçünçülük meselesi var, iýmit meselesi var, ilatyň aýlyk meselesi var. Hemmejigi şu mahallendi ullakan howpasyna düşdi. 1 milyondan gowrak ilat ýurdun daşyna bosup çykdy. Esasan Polşada. Ýöne mesele agyr bolmagyna galýa esasan Kiýew bilen Harkov bilen Kiýew şäherini şu iki şäherde esasan şu uly ýetki çekilýän ýer şu iki şäher ikisem gabalgydyr. Bize näme degişli ýer bar bu iki şäherin? Kiýewde da Harkovda da Gatykan institut, universitetler var. Şo ýerde de Türkmen studentleri okap ýörler. Häzir men olaryň ykbaly näbelli bolup galdy. Geçen çıkışımda 28-ne fevralden çıkışımda aýdyp geçipdim. Şol Türkmenistanyň elçihanasy, onuň şoň ömesi wekili Serdar atly ýigit hiç kime kömek etjek däldigini hatakygy şu halka kömek etjek bolýan ýigitlere de haýbat atýarlygyny barada aýdyp geçipdik. Berde Begmenow barada. Şol men çıkışımdan sonra elan etdiler. Aýyň 2 martda şular ýaly bildiriş beripdirler. Kimde kim Kiýewden çykjak bolsa ýa gitjek bolsa bizine şulara owatly gurnap berýär. Ertir ýagny 3 martda sagat 10-da demir ýol wagtlaryna gelsin. Bu aýyň 5-i. Sonra ýa-da çykýar. Näçe adam geldi studentler. Näçesi uğradyly. Hani Serdar sen hasapatyň halkyň öňünde. Näme üçin aýdyňa? Näçe adam studentin Kiýewden çykarlany bardy. Ol bir. Ikinciden olar nira uğradyly? Kiýewden çykarylyp Jitomyra getirildi. Ya Lwow welaýatyna oblastyna erterildi. Barynda olar nerede ýerleşdirildi? Olaryň iýmek içmegi ýatak jaý üçin edildi öňünden. Soruların hiç birisine şuna çeli jogap ýok. Ondan galy bersede, ol bir aýdyl şu bir günne gidýän ahly owatlyny şol Türkmenistanyň elçihanasy satyn alyp studentler uğratdy diýende şol 10-15 wagona 500-den köp adam, aňyr gitse 600 adam ýerleşdirip bolýar watandaşlar. Bir reýse, bir günne şu uğradylar şu dolup akdiledi diýende bir 500-600 adam aralygy. Emma Kiýewde 6000 goly student okap ber. Demek bar çykarlanan bolsa ondan bir çykarlypdyr. Galan 90 göterim student näme etmeli otaýdy? Bu 10-njy gün uruşyň. Hemme zapatlaryny adamlar iýip gotordy. Magazylarda da ýetmeçilik bar. Şo bolaýany da studentleriň eline akyp pul. Bu bir soru. Ondan ýene de şol ilçämiň soragym bar. Ya wekili. Hani bir Harkov şäherinden näme üçin studentler çykarlanak? Uruşyň ulusy şu taýda bolup durşmagan. Gece günü şu şäheriň üstünden bomba ýa-snaryat ýagdyrylýar. Ana hemmäňiz görüp oturýarsyň, onu gaýtylap oturmak maňa ýaraşylygy.
Bir studentimiz o taýda wepat boldy, beýle sen ýaralarny diýilen ana habar ýemnä çugunlar internetde hana bar. Inni sen ilç hökmünde näme kömek etdiň gabal oturan ilatyn? Olarda suwum ýok, elektrik togam ýok, ýere içeride adam ýok. Dol Gabawda şol şäher, ol ikinji watançylyk uruşuna Leningrad şäheri Gabawda bolup da 900 güllap. Ana şu mahal Harkov 9 güllap Gabawda. Bizim emine asgor studentlerimiz görbak nerelerde yatıp turupdy. Sebäp ol umumy yatak jaýlaryndan studentler çykarylsa, eger birden olara snaryat ya bomba şo yatak jaýy düşdi diýme, ýüzlerçe adam ene birden wepat boljak. Nire gitsin bizim Türkmen studentlerimiz? Demek yana da bir yerlerden yatak jaý gözlemeli, demek onu diýende pul tölemeli. Kiýewde da soň ýaly, Harkowda da soň ýaly. Bir iki uly şäherde elmeden gymmat kraýyny jaýarjagam bolsa. Nirde o pul bolsun bizim şu halda ýaşap beren studentler. Indi pulum geçenak. Hemme ýemelerim ýapyk. Nädip en atas uğradyň näde olar kömek etseler. Bärde elbetde men en atalyňam günahyny aýramak olan boynundan. Çağalar şu günnäka nenen edip bolar Türkmenistany arkaýny ýaşap bilýärler. Näme üçin baryp yerli häkimlerden, häkimetden talap edenak. Çağalym diýdiň gaýtaryň. Dörlü ýollar bilen. Hindistanyň kylyrhany alyp gitdiler düýnüňi. Kiýewden. Hemme öz studentler. İşläp beren personalyna çel. Sebäp uruş gün geçdikçe güýjap barýar. Yani näme bilen we haçan oturjak näme belli watandaşlar. Ol Hudaý gorasyny oturmaly adamlar öýdüler gorama orna çykmaly. Şu barada ýene-de bir goşmaça habar aýdyn. Men gije günni ol habarlaşypdym. Ukrainada içinde öz adamlarymız bar, gatnaşyp berillerimiz bar, volontörler bar. Dün akşamdan bäri mümkinçilik döredi. Men studentlaryň dikkatyny aýdýan dinleýän bolsaňyz Harkowdakalar. Harkowdan çykyp Dnepra gelseňiz, öňkü Dnepra Petrovsk, onunam Zaporojyň üstü bilen ýanky Lvov welaýatyna gelmäge size mümkinçilik bar. Elbetde ýollarda transport gatykan, hereket gaty ýuwaş diýe. Meselem ozul ýanky Harkov bilen Dneprň aralygyny 1 sagat ýarym kan bolsa 2 sagatda geçilýän bolsa şumal 6-8 sagat wagt alýar pesenden ulugly gaýdandy. Ýöne ýol garasynyň piýada çykyp barýarlarym adar. Şu dün geceden mer şuň ýerden biraz mümkinçilik bar adamlary şol şäheri terk etmäge. Şo mümkinçilikleri studentler sizden ulanmagy men haýyş edýän. Ol bir. İkinciden eger ýollar Dneprda, Zaporojda, Adaşdan ýa bir ýerde bir durup çaý içmäge ýa gürleşmäge ýa salgy almagy ýol ýa bir ýol görkeziji gerek bolsa, maňa jaň edin men o taýdaky adamlary haýyş eden öňüňden çykyp garşalyp nira gitmeliň, näme etmeliň aýdar ýa. Ol iki. Onsoň bir serhedi bar Ukraina bilen, Polşa bilen. Şu taýda üstan geçelgeden şu mahal urusdan gaçakçylar kabul edýär. Beýjiniz diýilýär. Şol Polşanyň öz içine alýarlar. Onun iki görnüşde alınýar. Elinde hiç taýda bolmadyklary akadip şol ýörete mihmanhana diýmeli hostel diýilýär. Bir otawda 4-den 5-den ýerleşdirilýär. On pullusy bar, modu var. O taýda da tanışlarymyz, volontörler işläp ber aýtdylar, mümkinçilik bar. Studentler kabul etme. Gelelleri bar, men bilen jaňlaşanlary bar. Onuň ýene de aýdyn, dün akşam Bästan bilen studentimiz Şwetsiýa gelip betip bana özün polisiýa tapşyrdylar. Ýani uruşdan gaçyp gaýdan mejbur hale gelen adamlar hökmünde. Ýene de adamlar bar o taýda men bilemek berdi, begmen kun alyp çykan adamlar nira ýerleşdirildi. Ýöne şu taýda bir zat aýtmakçy bolýan watandaşlar. Şol Ukrainadan gelirler, Polşa gelip düşenden soň ýan Polşan ýani kabul edýän tarapy adamlary hatap alyp başlaýar. Kim nerden geldi, näme mümkinçiligi bar,
sonra şol Polşadan adamlar Polşa hemmecik adam gaçyp atagy berbiljek gal 1 milyondan gowrak adam ýan Polşada. Demek beýleki döwletlere de Germaniýamy, Çehiýamy, Slowakiýamy, başga döwletlerimi, Şwetsiýamy kabul ediljek bardyr. Ýöne şonu olar kwota garaşyp otyrlar. Ýöne şoň üçin men sizene ýanky kanuny ýol salgy bereýin. Eger siz Polşa çyksaňyz, şo ýerde özüňizi polisiýa işgärlerini ýa-da şol kabul edýän emeler bar, volontörler bar, ýa-da Polşa tarapynyň ýanky migrasiýon gullugy bar. Şo taýda sizi özüňiz pasportuňyz boýunça ýazyp kabul ederler. Soň siz hasabalarlar. Soňra nira uğradylmaly bolsa, ene partiýalaryň haýsy döwlete ene o taýdan uğradylmak ak ýol bilen gitmäge mümkinçiligiňiz bar, özüňize mugut gitmäge mümkinçiligiňiz bar. Şo kabul edýän döwlete tarap. Emma düýüm kaýdan 5 ýyl studentim, olar soňkuja pullaryny Aňyrdana Ukrainadan bir maşyna alyp onu serhetde taşlapdyrlar. Soňra Polşaga çypdyrlar. Polşada da enne durara sagynara ýer ýok, kime ýurt tutjagyny bilenak, bilen rus dilini bilşem bilir, ýabygorly. Bular ýeme Ukraina dilinden bilenaklar. Türkçede o taýda düşünýän adam gat'at. Ene şo taýda näçeklerini bilmän, onuň maňa jaňatdylar. Men aýtdym, şular ýaly ýagdaý bar. Ağam dedi, biz bärde galy biljek geldi. Soňky pulumyz elimizde näme deli. Men aýtdym, şu olan gidermen, olar şo bizim oturan döwletimizde Şwetsiýa geljek şu. Eşitipdirler olar ene şu taýda. Türkmenlerimiz ýaşap ýaşalymyz bar, barsak gawy. Ay ağam dedi, Allah detme biz barsak ertesi günden işe varar, işe durar dedi. Men düşünürüp aýtdym, size de aýdym. Şwetsiýa döwleti ol Türkiýe däl, Ukraina däl, hatta Polşa da däl. Bärde işe alınmadan ozal hiç bir adam gara işe alınmaya. Emma ak işlejegen bolsan gidip iş birjeti var, birje turuda diýe. Şo taýda nowata durmaly. Şo taýda nowata durmak üçin elinde sen kartçkan bolmaly. Şo wagtlaryny ýaşama ursat berilen sifirler ýazylgy şo taýda. Şonuň bolmasa Şwetsiýada sana hiç kim köçe süpürtmäge işe almaýarlar. Şoň tep bärde ilatyň 99 götermediňe ak işle bir göterim olum şo bir türkmene ýa bir öňkü Sowet Saýygynyň çykarlar gelin illeşime kömek edinip öz ýanyna alyp şol öz kazanjynyň paýlaşaýmasa başga mümkinçilik ýok bu döwlet. Her bir zatyň her bir işin salgydy bar. Şonuň üçin Şwetsiýa gelsek ene Türkdäki ýalyny iş tapar, işe durar ýa Ukrainadaky ýaly ýa Emedäki Polşadaky ýaly taňga bolmaz. Şu taýda sen dastaşyk bolup işlejegin bolsaň ýöreýte. Birinji dilini bilmeli, ikinciden hem sen hasaba durmaly ýanky. İş berýän birjede. Şonu aýdym. Şonuň üçin çykgynsyz ýagdaý ýokdur. Maslahatlaşylsa, öz ara görüňetsek tapar her bir çykalgany. Ýöne şu taýda ýatladyn ýaşlar, studentler men internetde görüp otdym şu mahan. Enne görýäňin Serdar häzirim hasabadan berenak şunu kim çykarypdyr, näme çykarypdyr, nira ýerleşdiripdir. Biz şonu bilmegimiz hökmen zerur. Bir ikinciden öz ýagdaýy bilen, öz uğur tapyjylygy bilen haýsy da bir ýolun üstü bilen özüni Polşa atan studentlerimiz var ýa ýaşlarymyz. Size berjek maslahatym, şu elinizdäki pasporty diňe şol Polşa migrasiýon gulluklarynyň eline ýa-da Polşada şol polislaryň eline berip berersiňiz. Başga hiç kimi şol sany maňa da sizin özüňiziň adyňyzy aýtmak gerek däl. Näme üçin? Ol ýene-de sizin howpsuzlygyňyz üçin, ýene-de sizin ýygyňyzda galan en atalaňyz hökümet ondan oňa çekelep sizin ýygyna gaýtaryp almalyk üçin. Men şu nukdaý nazardan aýdym. Elbetde bar ak yürekden kömek edip bererlerim bar, hana gördüm internette produkta paýlap bererler var ýema serhetde. Ol gatgy zat, ol edilmeli zat, insan perwerlik kömek bizim halkymyza mahsus, aňyrdan gelýän zat. Ýöne şonu bizini ýanky 20-nji ýylda Türkiýede ýigitlerimiz wepat bolany edip başlamyzda gördüňiz hökümet öz adamlaryny aramda sokup ine şol başlangıjyň ine puýjun çykardyr, halk birikmesin.
Şu zatları ýatdan çykarma. Bolly eýýän bir gezek şu zatlaryň üstünden geçdik ýa-ni şu ýalňyşy oturmak gerek. Şoň üçin haýyş edýän ýene bir gezek student ýigitler, gyýdylar. Ukrainadan haýsy döwlete çyksaňyz, diňe elinizdäki dokumenti şol döwletiň migrasiýon gullugyna, polislerine gorkazyp bilersen, galan adam siziň adyňyz bilenem, familiýaňyz bilenem, nireliňiz bilenem işi bolmaly. Kömek etjegen bolsalar gel doganyp elini uzatýaňa berýärme al produktlaryny gidip ber. Sen pasportlaryň ber, biz ýazyp aljak, belli geçjek. Olar ýazat bolýanlar ilçihanada şo sanly. Olar biljek bolýarlar näçe student Ukrainadan Ýewropa çykdy. Soňra şolar ýygyna gaýtarmak üçin. Sebäp Ýewropa çykan studentler inni ýygyna Türkmenistana gitmejek görnüp durda şu taýda Türkmenistan döwleti täzeden gurulýança. Olan gowy bir tarapdan. Goý gelseler Ýewropanyň düzgünlüğini görseler, öwrenseler, ilim alsalar, bilim alsalar, ýerde geçdi ata watana dolan bark olar işlemeli. O taýda döwleti dikeltmeli ýa dowam etdirmeli ýaşlar. Ýöne şo sizi şo taýda ýaşatmajak bolup hasaba alýan adamlar bar. Olaram şol bir kerde ýam şol ýanky Ukrainadaky ilçin telefonlaryny goýupdylar. Jaňadan nirde bolsaňyz ene biz size kömek edersiz. Hani eden kömeğin zerdar. Hani gorka şol otla näçe adam minirdiň we nire akitdiň. Olaň ýaşaýan şerti näme? Aç gorka ine internet gorkasy bolýar. Näme üçin şonu edende? Diýmek ýalan. Aňry hasabat bermek üçin, halky köşeşdirmek üçin oýnalýan oýun. Hawa şol 100 adam ugradypdyr diýilýär, 500 adam. Aqalyn 500 adam näme etmeli kiýdi? Näme iýmeli olar? Han olara ýatatsay, han olara pul kömek, el kömek, dil kömek. Han olara ýuridiski konsultasiýa hiç bersi ýok. Ony şumal halk öz boýuny öz al, öz güzera öz meselesini, problemasyny öz çözmeli bolupdyr. Şonu hem ýaşlar ogur tapyjylyk bilen edip durlar, berekella. Ýöne men bilýän, men özüm halat edýän oturmaňdy. Şol ýurtdan çykjak bolsaň, şol iki şäherden hökmen çykmaňda bomba goýulypdyr. O taýdan näme bilen gutarjagy belli däl, bärki Orsiýadan goşulyp sürünüpdir gece gündüz üstüne. Şo taýdan uruşun gidip duran ýerlerinden hiç bolmany Ukrainaň beýleki parahatrak welaýatlary bar. Esasan şumal parahat diýip aýdyp boljak ýerde Dnipropetrovsk. Ondan ýanky Lvov, ene şu iki welaýat, şoň töwerekleri Karpat daglarynyň etegi, şo taýlary süýşdäňiz has ene size howpsuz boljak, şonu maýdaýyn. Ene Ukraina meselele şeýle, ana men telefonum islen wagtyňyz çykyp bilersiňiz. Ýurdun içinde de daşynda da men bilen gece gündüz gatnaşykda bolup duran Ukrainly, Polşaly adamlar bar. Meseleni şu taýda çözer. Size kömek, ýardam gerek bolsa, konsultasiýa gerek bolsa, anajan edip durlar studentlerimizden menden gerek konsultasiýadan alyp durlar. Şoň üçin çekinmem. Etmeli her bir işin bir uğru vardır. Her bir devletin öz horozy özü çygyýar ýa-da Ukrainadaky kanun de Polşada hereket edenak ya Polşada kanun Şweçyada hereket edenak bilen adam kabul ediş şertleri, düzgünleri öz başda kersi tapawutly ýerleri bar. Şoň üçin bir kanun hareket etmez ýa baran döwletiňizde galar ýa şert mümkinçilik öğretmek üçin bir topar konsultasiýalar gerek boljak. Elbetde bizim tarapymyzdan çykar, ene şu mahal şu güneçli Şubat hökümeti bir gaçakçylary uruşdan emeleri bozgullar kabul eden zat dedi. Has takyp şu bozgun uruşdan gaçyp başyna aman alyp çykan adamlary bozgun ile. Şu bozgullar barada şu gün Ukrainadan çykan bozgullar barada anyk açyk Şubat hökümetinden teklip ýok. Ýöne pul kömegini, el kömegini, ýara kömegini edip otyrlar bizim hökümetimiz sağ bolsun tanry ýalkady. Dün habar verdiler ana Şweçya hökümeti Ukraina 500 milyon kron pul kömegini uğradyardy. O 500 milyon kron näme 50 milyon euro diýmek şo. Gaty uly kömek. Ene insan perwerlik kömek hemme döwletlerden gelip dur.
şol sanany Şweçiýadan gidipdir. Men pikir edýän hökman Şweçiýada kabul eder bozgullyň belli bir bölegi. Ýöne olar organizowany bozgunaly. Organizowany diýmek näme? O da şo taýdan Ukrainadan çykdylar, geldiler Polşa, şo taýda hasap alındy da birinji gelen döwlet hökmüni. Ondan şo taýdan kimini ira uğratmaly, haýsy döwlet näçe ýa-ni bozgun aljak bu şo taýdan bölünip alındy. Men bunu nereden bilýän? Tejribe var. O da şo 91-94-nji ýyla Yugoslawiýada uruş bolany Bosniýadanmy, Aňyrky Serbiýadanmy, Albaniýadanmy, Gersegovinadan, Makedoniýadan bozgullar gaçyp çykany bozup uruşdan şolary bütün Ýewropaýa ýaýratdylar. Şol sany Şweçiýa. Ine şolar ýaly ýagdaýda siz gelip bilersiň. On ala dedip oturma, men barmaly işlemeli. Ýok, Şweçiýa gelseňiz kabul etseler, hökmaniýada dese yatak jaýyňyzdan öpçün edýärler. O iyicek işek eşik puluňyzdan berýärler. Sizin ejir çekjek aladaňyz ýok. Okaňyzy okan. Ya dil öwrenin galyn adam uğruna bolar gider. Hasan haýsy döwletde ýerleşeňizden soň canlaşyp konsultasiýa alyp bilersiňiz. Şonaý da innidim ýaşlar. Ene bu meseleni yaptyk. Enne öz içerki Türkmen meselemize gelsek, ýa-ni 3 gün mundan uzun Türkmenistanyň Guruji Mejlisiniň birinji sessiýasyny açdyk. Ene şo taýda halkymyz bilen gönü ýüzbeýüz durup mejlisimizi geçirdik. Gozgulan meseleler bar, orta çykarlan soraglar bar. Onu hem özüň halkyň öňünde görkezdige maýtdygam, kararym kabul etdik, edilmedik kararlarym enneki mejlise goýdum. Watandaşlar, bir Türkmenistanyň Guruji Mejlisiniň ilkinji açılışy ýa oturuşy, ilkinji geçirýän maslahaty. Men begendirýän zat şu soňky 30 ýyl taryhymyzda Türkmenistanyň näçe parlamentde deputat saýlanan bolsun, parlament mejlisi näme iş etdik diýip agdyny olursun. Ya hökümetiň şu parlamenti diktatorlaryň, iki diktatorun islenmek kararyny gözüni ýumyp el galyrsyn. Şol 30 ýylky deputatlaryň edebilmedigi işini şu 30 sany mejlisiň agzasy edip otyr Guruji Mejlisi. Hawa mejlis biraz yuridik dil bilen aýtsak, sagat ýaşyk gyllap işläp duran mejlis däl. Ya o mejlisiň agzalary jübesini ýanky yuridik ylmy ýa diplom bolan adamlar däl. Bular halkyň adamsy, ýöne şu Guruji Mejlisiň içindäki adamlar. Şular täze Türkmenistany halkymyz üçin, gelecekki nesillerimiz üçin gurmagy taýýar adamlar. Şol adamlar gerek bolsa öz janyny gurban etjek halkymyz üçin. Şu gün çok öz gazananjy hakyndan bir bölegini aýryp şol bizim Milli Halas Ediş Komitetimiziň işini ýa-ni halkyň sesi media, internet portalymyzda, beýleki işlemede, haýır sahawat işlemede öz puluny çykaryp oturan adamlar hiç kime minnet etmän. Olar täze Türkmenistany gurmakçy. Onun açyk aýdyn beýan edip otyla kalbyny akyn. Goý ol aýdaly mejlisdäki düzgün tertibi şuun kun laýyk gelmeýän terzaýtdan bolsalar ýa yuridik terminler ullanman halkyň sözü bilen aýdýarlar. Gaty zat goý bolsun, halkyň sözü, halk öz halkyň sözü bilen aýdar da eýsem. Ýöne şo taýda yuridik gulluklar bolmaly, parlamentde bolmaly. Deputatyň aýdany soň olar yuridik dile geçirip şonu teklip hökmüni mejlisiň ýa parlamentiň dikkatyna höderleýärler. Olam bolar. Ýöne ilkinji Guruji Mejlis öz halkynyň öňüne açyk çykyş etdi. Men ýene de begendiren zat bir de o taýda çykyş edip otyr. Men soň gördüm. Halkym biz bilen şo taýda üçde olaýardym ýa 400 men bilemem. Olar bir ses berýär, olaram ses berýär. Hawa golýas ýa gollamzak ýa biz garşy diýip. Ine halk şo özüne şu ekrana ses berýärler, şo özüne degişli deputaty aşgabada parlamenta uğratmaly. Soňra şol saýlanandan soň halk şolardan talap edip bilýär, eden işler bardy, hasabat sorap bilýär.
Onun deputatdan gitjek ýeri ýok. Ýöne şol edilmänsen deputatdan soragy ýok. Deputatın kimliginden bilen atlar. Ine şeýdip mezlisine mişim gördüler. Bizde hani açyk mezlisi, hani deputatlar halkyň öňünde aýdyp otylar. Delegatlar öýdümki gurucu mezlis ol deputatlar başlar olur ýöne şuma döwletiň kanuny fundamentini tutýar. Haçan Türkmenistan parlament saýlawlary geçiriler. Deputatlar gelip mezlisi öz ornuna eýe bolup öz mezlisin açyk diýip yglan eden menudundan gurucu mezlisin ýuridik güýji ýetýär. Bolup oturdy. Olardyň halk taňry halkasyna aýdyp olary ine degerli kararlar bilen olum adyny ebedileşdirip biler, olary pensiýada belläp biler, işlejek diýseler içinde ýaşlamakän isle parlamenta saýlanyp işletirler, isle hökümete gelseler ýa döwletiň islenip pudagyny. Biz şeýdip ýuwaşlyk bilen bir ýyla ýetirmän Türkmenistanyň gurucu mezlisini başlangyjyny aýtdy. O taýda çykyş eden adamlar hemmeti däl. Ol ýurdun içinde de bar gurucu mezlisin agdalary, başda da bar ýurdun daşynda da. Ýöne olar daşynyň öýdi işine de botyl. Ola bilen de näil ara gatnaşyk diýdi. Şumar gurucu mezlise çykarlan soraglary biz olary da elektron postasy bilen uğradyp dur. Olar ýurdun içindekilerin tanışýa daşynyň akylyny soň öz pikirini aýdýar. Biz olan pikiriniň hasaby alýar. Ine şeýle. Häzirlikçe ähli mezlisi halkyň öňüne çykaryp bolanak ýa ýüzüni açyp çykaryp etdirip bolanak. Ol geregem däldir, sebäp ol aňyr hökümet uruny otyr, nädip şu halkyň hereketini halkyň gurjak bolýan täze Türkmenistany büdüredip boljak nädip şular ortadan aýyrmaly ýa ýok etmeli. Ýöne olar utully watandaşlar nämedenni aljak galasy ýok, ine gördüňiz. Şol mecliste çykyş edýän adamlar hemmece halkyň içinden çogup çykan adamlar. Ine men bar, ine men watanyma hyzmat etjek, ine men soňuna çeldi. Şol gidişen şol ýanky jenaýatkar topary hakimiýet başyndan aýryp täze Türkmenistany gurmak üçin. Türkmenleriň ýa-da Türkmenistanyň gelejegini biz elbetde ýanky halkyň dolandyrmagy bilen baglaşdyrýar. Halkym bir zatda dolandyrıp biler öz döwletini, köpçüliklerin bolup şol işe gatnaşanlar. Bir adamda, bir prezidentden şol kanun çykarjy organ parlament bolsa şoň üçin de 125 tane halkyň saýlan, hakyky saýlan deputatlary bolsa, diýmek 125 adam halka döwlete degişli kanunlar çykaryp şolary tasdiq edip bilýär. Soňra prokurorlaryň üstü bilen şol kanunlaryň ýerini ýetilişini kontrol edip bilýär. Ine şonda bizde korrupsiýa, bizde ýanky şol ähribar negativ jenaýat edilýän işler hemmesi diýen ýaly ortadan aýlyp gidiler. Elbetde parlament dolanýşynda da iki ýeke kemkätlik ýa kemçilik bardyr. Bizde 100% dogry sistema hiç bir döwletde de ýok. Iň gurulan menniýen sistemada da hökmen 1% ýa 2% göterim kemçiligi bardyr. Täp ilat dürli. İlatyň gatlagy dürli. Olaň islegi dürli. Şoň üçin hemme gatlan islegini kanagatlandyrmak üçin bir kanun çykarmak üstünde gatken kelle döwmeli bar watandaşlar. Men size şonu aýdaýyn. Şoň üçin birinji mezlisiniz biraz bolmaly ýaly bolmady, beýlerek bolmaly diýen watandaşlarymyz bar. Siz beýdiňiz, başarýan bolsaňyz özüňiz gelin hana gurucu mezliste çykyş edin, ýüzüňizi açyp, ýüzüňizi ýapyp, öz makalalaryňyzy ýazyň. Watan hemmäki, şol oturda gurucu mezliste göze görünip oturan 30 adam ýa olaň aňarsyny ýeňsesini, ol ýurdun içinde daşyny hereket edýän ýene-de şonça adamdan ibaret däl. Her biriňiziň hakyňyz bar. Şoň üçin biz şunu mezlisi orta halkyň öňünde bolmalysyny edip görkezýär. Gelecekde de şo bar. Türkmenistan parlamenti hemme translasiýasy açylyp görkezdiler. Soň o taýda da mihmanlyň tribunasy bar oň ýeňsesinde. Islenli adam gelip Şweýçarýan parlamenti ýaly o aýna bar arasynda şoň aňyrsyny adamlar oturup diňläp bilýär. Näme barada görüň diýip. Haýsy meselelere garaly kim nähil çykyş edýär we ses berýär. Ine şeýdip parlamentarizme öwrenýärler adamlar. Şoňa şu taýlar mekdep okuwçylarym gelýär, studentlerim gelýär. Soň şu zatlar ululunly ýa başga durmuşda hem tejribe bolýar, hem gerek bolsa özlerini öwrenmäge
belki gelecekki deputatlar bardy şoň üçin ýa döwlet işgärinem üçin ýok. Ýöne olar şu zatlar öz gözü bilen görüp, gulagy bilen eşdip kalbyna siňdirmeli. Ol Aşgabatdaky gitdimesek, gelmesek deputatlar däl. Men şonu aýdaýyn. Bolýa watandaşlar onu şu ugdaga çekdirip oturmaýyn, o söhbetdeşik hemmäňiziň öýüňizde saglyk arzu edýän näme soraglaryňyz bar bolsa ýazyň, ýetişdigimden jogap beren, jaň edýän adamlara da şonu aýdýan, gaty kän adam maňa jaň edýär, hat ýazýar, şo wagt ýa bir günde jogap berip bilemek, ýagdaýyma görä size hökmen jogap beren, şonu men size boyun alýan. Bolýa sag oturuň, saglykda görüşelim, habarlaşyp duralım.